Türkmenistanda daşary döwletlere diňjalmaga gidýän we gymmat bahaly awtologlar satyn alýan raýatlaryň ençemesi ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmiýetleri tarapyndan soragy çekilýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soranda şowda habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, sorag edilýän türkmenistanlylardan puluň çeşmesi onuň nireden gelip çykandygy soralýar we olary faktlar esasynda delillendirmek talap edilýär. Häzir gaty seýregen bolsa, käbir özüni oňurýan raýatlarymyz geçen Tomusda daşary döwletlere diňjalmaga ýa-da saglygyny dikeltmäge gitdi. Şeýle raýatlar ýa-da 30.000 manatdan, ýagny resmi kurs boýunça ortaça $8.570, gara badaryň narhy boýunça ortaça $1.570 gymmat awtolog satyn alan adamlarymyz howpsuzlyk gullugyna hasabat bermeli. Olar munça puly nireden tapdyň, nädip aldyň diýen soraglara faktlar esasynda jogap bermeli. Eger soragy çekilen adamyň aýdan sözü bilen kagyzda görkezen deklarasiýasy bir-birine gabat gelmese, onda ol emläginiň elinden alynmagy bilen %100 bolup bilýär diýip habarçymyz bu ýagdaýy başdan geçiren adamlaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Habarçymyz soňky aýlarda awtolog satyn alýan adaty raýatlaryň aglabasynyň işi uruny telekeçilerdigini ýa önüm öndürjilerdigini ýa-da Türkiýede, Dubaýda, Orsetde işläp gazanç edip gelen adamlardygyny belläp, olara radikal guramalara ýa-da gülenç toporuna agdadygy ýa-da däldi barada hem soraglaryň berilendigine ünsü çekdi. Şu ýyl Ýewropa, Hindistana ýa-da Hytaýa syýahat eden käbir telekeçiler bar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri olary hem soraga çekip, olardan gülençi toporuna ýa-da radikal dini guramalara agda bolmakda şüphe bildirilipdir. Eger bir baý gurama kömek etmese, häzir Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwre munça pul tapmak mümkin däl diýip, adyndan 10 gün sorag edip barlyga geçirýärler diýip habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşow welaýatynyň wekilleri geçirilýän bu barlyklaryň we raýatlaryň sorag edilmeginiň sebäpleri barada ilata anyk düşündürüş bermeýärler. Bu barada Azatlyk radiosuna bu ministrlik we onuň ýurdun Demiradyk welaýatynyň bölümi bilen habarlaşyp maglumat almak synanyşyklary hem başa barmady. Emma synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu çäräni türkmen häkimetläriniň ýurtdaky ykdysady kynçylyklary gönüden göni boyun almagy we raýatlary ýurdun içinde saklamak üçin edýän tagallalarynyň ýene bir bölegi diýip düşündirýärler. Häzir bir adamyň daşary döwletde gazanç edip öý maşyn satyn alandygyny gören adamdan 100 adam daşary döwletlere gidip işlerini makul bilýär. Netijede Türkmenistanda adaýlyga işleýän adamlar we ýurdun ilaty adalýar diýip daşowdly habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri aýdýar. Şol bir wagtyň özünde ol adaty raýatlaryň 30.000 manatlyk emlägi derňelýän mahaly Milli Howpsuzlyk Ministrliginde, kaziýetde, prokuraturada ýa-da häkimlikde işleýän işgärleriň dogan garyndaşlarynyň azyndan 3-4 million manatlyk awtolog sürýändigine ünsü çekip, olardan hiç ýyly hasabat soralmaýandygyny aýdýar. Garyp don alsa nireden aldyň diýerler, baý don alsa gutlu bolsun diýerler diýip ýerli ýaşaýjy belledi. Türkmenistanda howpsuzlyk ýa-da migrasiýa gulluklarynyň işgärleri tarapyndan daşary döwletlere sapar eden türkmenistanlaryň soragy çekilmegi, olaryň ýurdun daşynda näme bilen meşgullanandygyny, nirelerde bolandygyny anyklamak işleri mundan ozal hem geçirilipdi. Ýöne adaty raýatlaryň gazanç çeşmesini, onuň nireden gelip çykandygyny anyklamak boýunça derňew işleri ilkinji gedek alınıp barylýar. Şu ýylyň iýul aýynyň 25-nde Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda habarlaşan bir türkmenistanly 16-njy iýuldan başlap raýatlaryň daşary ýurda valyuta çykarmagynyň şertleriniň agyrlaşdyrlandygyna hemme maglumatlar dogry gelse de, Aşgabatyň aeroportunda Milli Howpsuzlyk gullugynyň mali işgärleriniň ýanyndaky valyutaň we näme sebäpden şeýle pul bilen daşary ýurda barýandygyň hakynda berk soragy çekýändigini gurrun beripdi. Daşowda raýatlaryň gazanç çeşmesini anyklamak baradaky barlyklar Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýän, azyk we beýlek haritlaryň gymmatlaýan we gytalýan, aýlyklaryň köplenç öz wagtyna berilmeýän mahalynda geçirilýär.